Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, şu günkunna qadim wagtda bolşy ýaly bir topar insanyň ahirette diýreljegine we hasap berjegine imany ynanjy ýok. Ýa-da şüphesi bar. Kafirler bunu dili bilen aýdýa we täzeden diýrelşi inkar edýärler. Kafirler bolsa gone inkar edenok, emma gidip gelen barmy diýen ýaly sözler bilen öz şüphesini aýdýarlar. Ünsorun musulman doganlar imana, aqida, tawhide degişli meselelerde şüphe etmek bilen inkar etmeň arasynda tapawut ýokdur. Imana degişli meselede gone inkar edenem kafir bolýar, imani meselede, imana degişli meselede şüphe düşenem kafir bolýar. Misal üçin, o dünýä gidip gelen ýok, ölenimizden soňra diýrelersmi kadip şüphe edýän kişiniň imany iman bolmaýar. Şonuň üçin musulman doganlar dikkatli bolmalylar, şeytanyň waswasasyna aldanyp imanymyz puç bolaýmasyn. Taryhda hem musulman doganlar kafirlaryň esasy şüpheleriniň biri ahirette diýrelşe iman etmekde bolupdyr. Ýagny kafirlaryň bir topary ölüp diýrelmegi kabul etmändirler. Ahireti täzeden diýrelşi, hasap kitaby, cennet cehennemi inkar edipdirler. Allah Teala bu barada bize Kur'an-ı Kerim'de ençeme ayetlerde haber berýär. Misal üçin En'am suresiniň 29-njy ayetinde Allah Teala diýär: "Ve qalu in hiya illa hayatuna dunya ve ma nahnu bimab'usin." Kafirler biziň ýaşaýyşymyz diňe şu dünýä ýaşaýyşyndan ibaretdir. Biz ölenimizden soňra diýrelmers diýdiler diýär. Naziat suresiniň 10-njy 11-nji ayetlerini Allah Teala diýär: "Yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a iza kunna izaman nakhira." Kafirler ile diýerler. Biz diýreldilersmi? Çüýräp sunk bolanymyzdan soňramy diýip şüphe edýänliklerini Allah Taala habar berýär. Ýani kafirlaryň ölüp bedenimiz sunklarymyz çüýränden soňra täzeden diýrelersmi diýip şüphe edip inkar edenliklerini Allah Taala bize habar berýär. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Ta'abun suresiniň 7-nji ayetinde aýdýar: "Za'amellezine keferu en len yub'asu kul bela we rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum we zalika 'alallahi yesir." Kafirler diýrelmejeklerini pikir edýärler. Ayt, ýok, Rabbime kasam bolsun, siz hukman diýrelersiniz. Soňra size dünýäde eden etmişleriňiz habar berirler. Bu zatlar Allah Taala üçin yeňildir diýär Allah Taala. Mutaffifun suresiniň 10-njy 17-nji ayetlerini Allah Taala diýär: "Weylü yawma izil lil mukezzibin." Hakykati yalan hasaplanlara olgun weyl bolsun, azap bolsun. "Ellezine yukezzibuna bi yawmiddin." Olar ahiret gününi yalan hasaplaýarlar. Ay ölüm soň diýrelersmi, gidip gelen barmy? We şoňa meňzeşdirler bilen ahireti yalan hasaplaýarlar. "Ve ma yukezzibu bihi illa kullu mu'tadin asim." Olguny çenden aşan günahkardan başgasy yalan hasaplamaz. "İza tutla aleyhi ayatuna qala asatirul awwalin." Haçanna o ayetlerimiz okulanna, Kur'an-ı Kerimden ayetler okulanna, bular könelerin gurrungy hekayesi diýer. Şuň könede şeýle insanlar bar. Ay bu diýen zatlaryň köne gurrunlar, toslap tapylan zatlar, hekayeler dogry däl diýen insanlar Allah saklasyn şuň könede bar. Allah Taala hem bize şonu haber berýär. "İza tutla aleyhi ayatuna qala asatirul awwalin." Haçanna oňa ahireti yalan hasaplayanlara ayetlerimiz okulanna, bular könelerin gurrungy, könelerin hekayesi diýer. "Kella bel rana ala kulubihim ma kanu yaksibun." Ýok, olaryň eden etmişleri, günahleri kalplaryny gaplap alanlar diýär Allah Taala. Näme üçin ahireti inkar edýärler? Näme üçin cennet cehenneme inkar edýärler? Näme üçin iman edip bilmeýärler? Sebäbi şul, eden etmişleri, günahleri kalplaryny gaplap alanlar, kalplaryny doňduranlar diýär Allah Taala. "Kella innahum ar-rabbihim yawma idhil lamahjubun." Ýok, olar olgun Rablaryny görmekden mahrumdur diýär. Dünýäde Allah Taala iman etmedikleri üçin kafirler ahiretde hem Allah Taalany görmekden mahrum boljakdyr. Musulman dogan. Emma musulmanlar iman edenlikler üçin musulmanlara ahiretde cennette beriljek ul nimet Allah Taalanyň Rabbimiziň diýdaryny, jemalyny görmekdir. Emma bu ayetde Allah Taala habar berýär: "Kella innahum ar-rabbihim yawma idhil lamahjubun." Ol ahireti inkar edenler, täzeden diýrelşi inkar edenler, olar olgun Rablaryny görmekden mahrumdur diýär. "Summa innahum lasalul jahim." Soňra olar cehenneme girerler. "Summa yuqalu hadha allazi kuntum bihi tukazzibun." Soňra olara "Ina bu siziň yalan hasaplanyňyz" diýerler. Gidip gelen barmy diýädiň, cennet cehennem bolarmy diýädiň, başga bir zat diýädiň, hekaye hasaplaýadyň, yalan hasaplaýadyň. Cehenneme atylandan soň olara diýerler diýär: "Ina bu siziň yalan hasaplanyňyz" diýler diýär olar Allah Taala. Allah Taala
Furqan surasının 11. ayetinde diye bel kezzebu bis saati ve a'tadna limen kezzebe bis saati sa'ira. Kıyameti yalan hesapladılar diye Allah Teala ol kafirlerden haber veriyor. Kıyameti yalan hesapladılar. Kıyameti yalan hesaplananlara cehennem odun tayinlap koyduk diye Allah Teala. Diýmek musulman doganlar täzeden dirilişi, hasap gününi, ahiret gününi, cennet cehennemi inkar eden ýa-da ol barada şüphe eden kişiler kafirlerdir. Kim bu barada şüphe etse kafir imansız bolýandyr. Emma musulmanlar hakiki imanly kişilerin bu barada hiç şüphesi yoktur. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Bakara surasının 4. ayetinde musulmanlar barada iman edenler barada şeýle diýär: "Vellezîne yu'minûne bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahireti hum yuqinun." Olar musulmanlar hakiki iman edenler sana ve senden öňkü uğradylana iman ederler. Kur'ana ve Kur'andan öňkü uğradylan kitaplara iman ederler. Olar musulmanlar hakiki imanly kişiler ahiriyede şeksiz şüphesiz iman ederler diýär Allah Teala. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Mü'min surasının 59. ayetinde diýär: "İnnes saate la'atiyetun la rayba fiha walakinne eksere'n nasi la yu'minun." Kıyamet günü hükman gelecektir. Onda şüphe yoktur. Emma insanların köp bölegi iman etmeýärler diye. Allah Teala bizi, neslimizi, Türkmen halkymyzy takwa bennelerine etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.